Aşgabat Türkmenabat ýokary tizlikli awtobanynyň soňky 2 bölüginiň gurulşy ilk eglan edilen planlardan has uzaga çekýär. 2019-njy ýylda gurulşy başlanan bu magistralyň ýam tawsyrylan bölüklerinde süýsen çägilere garşy çäherleriň görülmänligi hem bellinilýär. Bu da öz gezeginde hilakçylykly ýol hadisalarynyň döremegine sebäp bolýar. 600 kilometr töweregi bolmaly bu ýoluň gurulşy Aşgabat Tejen Mary we Mary Türkmenabat bölükleri hükmünde 3 tapgyrda planlaşdyryldy. İlk başta häkimetler Türkmen gaznasyndan 2 milliard 300 milyon dollar göýberilen bu ýoly 2023-nji ýylda tamamlamagy göz öňünde tutýandygyny ma'lum edipdi. Döwlet medeniýeti täze magistralyň Aşgabat Tejen bölüginiň 2020-nji ýylyň oktýabrynda ulanylmagy berilendigini habar berdi. Ýöne detlapky mailnamada ýoluň bu bölügini 2020-nji ýylyň dekabrynda tamamlamak planlaşdyrylypdy. Munyň bilen ýoluň birinji tapgyry mailnamadan 10 ay giç tamamlandy. Plana görä ýoluň Tejen Mary bölügi 2022-nji ýylyň dekabrynda, Mary Türkmenabat bölügi hem 2023-nji ýylyň dekabrynda tamamlanmalydy. Ýoluň soňky 2 bölüginiň gurulşy has uzaga çekýär. Hünärmenler indi magistralyň doly 2024-nji ýylda tamamlanjakdygyny aýdarlar. Diýip ýagdaýlardan habarly çeşme 10-njy martda gurrun berdi. Ýoluň gijikdirilmeginiň mümkin sebäpleri barada onuň gurulşyny alyp barýan Türkmen Awtoban ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýetinden kommentariýa almak başartmady. Sol bir wagtda magistralyň ýam tawsyrylan bölüklerinde süýsen çägilere garşy çäherleriň görülmänligi bellinilýär. Sähel ýel tursa köçede destine çägi üsmekleri emele gelýär. Ulaglar olardan tawulyp geçmeli bolýarlar diýip yerli sürüjüleriň biri gurrun berdi. Ol bu ýagdaýlarda azatlyň hem habar berýärli, ýol hadisalarynyň hem ýüze çykýandygyny sözüne goşdy. Türkmen medeniýeti iri ýoluň gurulşygynyň öňü tirasynda onuň ugrunda geologik we topografik barlyklaryň geçirilendigini habar berdi. Galy berside ýoluň teknik aýratynlyklary we onuň ugrunda yerleşen inženerçilik detgallarynyň yerleşen ýerleriniň umumy çyzgysy yerli hünärmenler tarapyndan islenip düzülipdir. Detlapky mailnamada täze ýoluň ugrundaky çägilerin süýsmesine garşy göz öňünde tutulan çäherler köpçüligi ma'lum edilmeýär. Çägili meýdan Türkmenistanyň epesli bölügini emele getirýär. Çöl ýurdun territoriýasynyň 70%-den gowragyny tutýar. Täze awtoban Türkmenabatyň aňry Çärjew trawynyň uly awtomobil ýolu bilen tepleşdirilýär. Çärjewden aňry Özbekistan bilen terketde ýerleşen Farap gümrükhanasyna barýan ýola birikdirilýär. Munyň bilen täze ýol Türkmenistanyň gündogor terkedini Aşgabat bilen birikdirer. Gepin gerdisine bellesek, ýoluň gurulşyny alyp barýan ozal kent tanalmaýan Türkmen Awtoban karhanasynyň eýesiniň prezidentiň daýzasy Durdunabat Recepowanyň adamsy Annanazar Recepowdygy barada maglumatlar peýda bolupdy.